Ronaldo'suz Juventus yeňildi. Messi diňe 11 metrlik jerimelerden gol urýar. Ronaldo Pirlo'nu günäkärledi. Neymar ýene-de ağlady. Hemmäňe assalamu alaykum diýmek bilen Offside Tama kanaly öz işine başlady. Habarlara geçmedimizden öň like düýmejegini dip goýmak ýatdan çykmasyn. Hem-de kanalymyza agza bolup we onu dostlaryňyz bilen paýlaşyp bizi goldasaň sizden hoşal bolardyk. Hani onda ykjam ýerleşiň, biz başladyk. İlki bilen Juventus bilen Barcelona arasında bolup geçen oyun barada. Habaryňyz bar, Çempionlar Ligasynda Juventus öz meýdançasynda Barcelona'ny kabul etdi we öýünde 0-2 hasabyna yeňildi. Eýem oyunun 14-nji minutunda Dembele hasap açdy. 90-njy minutda Messi'nin golu bilen hasaby hasy önemli görüşe getiren Barcelona öýüni yeňiş bilen dolandy. Bu oyunda Juventus'a biraz şowsuzluk gülüp bakdy. Juventus'a Marata'nın geçiren 3 golunu bolsa bizim kanalda diýip hasap etmediler. Bu elbette kiçicik değişmedi. Kanalın reklamısı değil. Elbette geçirilen gollar offside sebepli kabul edilmedi. Juventus'ta bolsa başka göze taşlanan ýaly hüjüm bolmady. Şeýdip, katalonlar ýeňişi saklap kaldy. Messi diňe 11 metrlik jerimelerden gol urýar. Messi 90-njy minutda Juventus'un derwezesine bellenilen 11 metrlik jerimeden gol urdy ve ol bu mövsümün hasabyna onun 4-nji golu boldy. Gyzykly ýeri 4 golun ählisi hem 11 metrlik jerimelerden ýerine ýetirildi. Üçüsi Barcelona'nın düzümünde, biri Argentina milli ýygyndysynyň düzümünde. Manchester United hüjümçisi Marcus Rashford Çempionlar Ligasynda hepdeniň iň gowy oýunçysy diýilip hasap edildi. 22 ýaşly Rashford Leipzig klubuna garşy oyunda 60-njy minutda oyuna goşulyp hat-trick etdi we Manchester United düzümünde Çempionlar Ligasynda 8 ýaşdan goşulyp 3 gol uran ikinji oyunçy boldy. Birinji ýeri 1999-njy ýylda Ole Gunnar Solskjaer tarapyndan amala aşyrylypdy. Bu ýeňişden soň United öz toparçasynda birinji ýeri eýlep aldy. Neymar ağladı. PSG Çempionlar Ligasynda Istanbul klubuna garşy oýnady. Oyunun 26-njy minutunda Neymar şikast alyp oyunu wagtyndan öň terk etmäge mejbur boldy. Çep ayagyndan şikast alan Braziliýaly Neymar 8 ýaşdakylar oturgucunda oturan ýerinde ağlap goýberdi. O liga 1-de 4 oyunda 2 gol urdy we 3 golu top buladaşyny amala aşyrdy. Benzema, Raul, Ronaldo ve Messi'nin netijelerini gaýtalady. Fransiýaly Real Madrid'in hüjümçisi hasaplanylan Karim Benzema Çempionlar Ligasynda Borussia garşy oyunda gol urdy we ol Çempionlar Ligasynda 30 klubyň derwezesine gol uran 4-nji oyunçy boldy. Ondan öň 31 kluba gol urmagy Raul, Ronaldo we Messi amala aşyrypdy. Maglumat üçin Real bir utuk bilen öz toparçasynda soňky ýeri eýlep dur. Juventus bilen Barcelona'nın oyundan soň Ronaldo öz pikirini bildirdi. Hemmämiz gördük. Bu bizim üçin maskaraly ýagdaý. Men bu gezek öz klubuma kömek edip bilmedigime gynanýar. Juventus elbet oynady. Biz öz öýümizde beýle hasap bilen ýeňilmeli däldik. Eger biz bu turnirde ýeňiş gazanmak istesek, topara ütköşmek girmemiz gerek. Men bu ýeňilişde diňe toparymy günäkärlemän eýsem baş tälimçiligiň günäsi bar diýär. Biz öz üstümizde işläp indi ýeňiş gazanyp başlamaly wagt boldy diýdi Ronaldo. Cristiano Ronaldo'nun karantinden haçan çıkacağı belli boldy. Ronaldo yine 3 günden soň karantinden çykýar diýip ýazdy Futbol Italiana neşri. Ronaldo'nun test netijeleri atirsatal çykýan bolsa da ol 21 günden soň karantinden çykýar we dolu fagalyança oyuna goşulmaz. Ýöne toparyň türgörleşiklerine gatnaşmagy ruhsat berilýär diýip ýazdy Futbol Italiana neşri. Ve ýetirmekçi bolan habarlarymyz häzirlikçe şulardan ibaratdy. Video göwnüňize ýarandyr diýip umyt edýän. Eger şeýle bolsa like basmagy unutmaň. Ýene-de siz bilen salykly görüşýänçe.